deputat saylananyny habar berýär. Döwlet eýçiliginde telewizionyda täze saylanan deputatlara şol sanyny Serdar Berdimuhammedow deputatlyk şahadatnamasynyň gowşurulşyny görkezdi. Emma muňa garamazdan Türkmenistan Altyn Asr saýtyna saýlaw barada berilen maglumatda Serdar Berdimuhammedowyň deputat saylananyny aýdylmaýar. Mar vilayatynyň 119-njy Atçapar we 124-njy Peýne saýlaw okruglaryndan degişlikde Gowhar Bayram we Ýusup Guly Isaýew deputatlyga saýlandy. Resmi habarda tasdiklanylmagyna görä saýlawlar bäsleşlik, aýdymlyk we açyklyk görelgelerine geçirilipdir. Çıkıp giden deputatlaryň ornu-ornuna Ahal vilayatynyň 24-nji Duşok saýlaw okrugundan 2 kandidat bäsleşipdir. Ýagny Serdar Berdimuhammedow Merkez saýlaw komissiýasynyň maglumatyna görä 82,64% ses alsa, Perwan Perwanow 17,36% ses alypdyr. Türkmen mediýasy mundan prezidentiň oglunyň eýleýän döwlet wezipesi barada maglumat bermeýärdi. Emma onuň daşary işler ministrligine bölüm müdiri, ýagny halkara habar serişdeleri bilen ara gatnaşyk departamentiniň ýol başçysy bolup işleýänligi tasdik edilýär. Garaşsyz çeşmeler Serdar Berdimuhammedowyň odal Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky newt gaz serişdelerini dolandyrmak we peýdalanmak agentliginiň ýol başçylarynyň biri bolanyny, emma 2015-nji ýylyň iýulynda bu edara ýatyrylandan soň daşary işler ministrligine täze wezipe bellenenligini habar beripdiler. Mundan başga garaşsyz çeşmeler Serdar Berdimuhammedowyň 2014-nji ýylyň agustynda teknik ilimleriň doktor Gurbanmurat Medilowyň ilmi ýol başçylygyna kandidatlyk işini goranlygyny, bir ýyl soňra 2015-nji ýylyň iýulynda bolsa doktorlyk işini gorap teknik ilimleriň doktor diýen ilmi derejäni alanlygyny habar berdiler. Emma türkmen häkimetleri bu habarlary ne tasdiklady ne de inkar etdi. Taşeryurt habar serişdelerinin hususan Yevrejenet Ork neşriniň ortaýatyň lenta uru neşrine salgylanyp ýazmagyna görä Serdar Berdimuhammedow mundan ýurdun oğuzlyk ministriniň ornbasary wezipesinde hem işläpdir. Şeýle-de bu neşir onuň paýty egirme dokma fabriginiň mineral suwda wodynyň we ateller toplumynyň bolanlygyny ýazýar. Adatlyk radiosu odal blokan kursdaşyna salgylanyp Serdar Berdimuhammedowyň 2008-2011-nji ýylda Ortiýet Federasiýasynyň Daşary işler ministrliginiň diplomatiýa akademiýasynda halkara gatnaşyklar fakultetinde okanlygyny habar beripdi. Türkmenistanyň bozgunlukda döwredilen Respublika partiýasynyň başlygy Nur Muhammed Hanaň Adatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtmagyna görä prezidentiň öz ogluny wezipe basganjaklaryndan barha ýokary galdyrmak hakykatda ätiýaşdan görülýän çäre bolup, onuň özüniň entekler prezidentlikden çekilmek niyeti yok. Merkez saýlaw komissiýasynyň mejlisiniň aýdylmagyna görä, inniki ýylyň fevralyna geçiriljek prezident saýlawlaryna görülýän taýýarlyklaryň çägini şu güne çenli ýurt içinde 2578 Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalarynyň ýanyna bolsa 40 golay saýlaw çaýdygy döwredildi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly radio dinleýijiler, habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýär. Türk howpsuzlyk güýçleriniň geçiren operasiýasyna Istanbulda bombol hüjüm gurulmagy taýýarlanýan Islam döwleti toparyna agza biri Özbegistanly we beýlekisi bolsa Türkmenistanyň bolan 2 sany janynyň geçen bombaçy tutsak edildi. Olara himayetkarlyk etmekde aýplanýan 5 sany garaşsyz döwletleriň arkalaşygynyň raýaty bolsa kriminal ýagdaýda ol anyklanýança tutuklukdan aşadyrly. Türkiýanyň köpçülikliğin habar beriş terişlerine ýaýran maglumata görä, Istanbulyň terrorçylyga garşy göreş müdürliginiň işgärleri Pendik, Tuzla, Maltepe diýen ýerde geçiren operasiýasyna Islam döwleti guramasynyň janynyň geçen hüjümçüler sanyny durýan Özbegistanly Bunyod lakamly Azizjon Bekrayew bilen Türkmenistanly Zübeyir lakamly Nowruz Kasimowy ele sally. Onuň ýandan hem olaryň gurunajak bombol hüjümlerine golluk berjek toparyň agdalary bolan Azerbaýjanyň raýatlary 32 ýaşyndaky R. bilen 26 ýaşyndaky OM we Özbegistan raýatlar
26 ýaşyndaky BM, 29 ýaşyndaky TH we 32 ýaşyndaky NI başga bir ýerde ele salyndy. Olaryň ýanyna köp sanly materiallaryň hem taplandygy ma'lum edildi. İkisi janyndan geçen hüjümçi bolan jemi 7 daşary ýurtlara aýat sonra üçin İstanbulyň Watan şaý ýolunaky terrorçylyga garşy görüş müdürligine äkidildi. Hünärmenler tapılan materiallar barlanmakaly janyndan geçen hüjümçileriň bombaly hüjüme gören taýýarlygy we nämäni gözüňde tutanyň arasynda jikmejik maglumatlaryň üstüne açdy. Özbegistanyň raýaty Bunyod lakamly Azijon Bekrayew bilen Türkmenistanyň Zübeyir lakamly Nowruz Kasimow Kaziyetin kararı esasında azatlıktan mahrum edildi. Olara himayetkarlık etmekte ayıplanyanlar bolsa, kriminal ýagdaýlar dolu anyklanýança wagtlança goý berildi. Tutsaglaryň beren maglumat esasında gaýtadan operasiýa geçiren İstanbulyň terrorçylyga garşy görüş müdürliginiň işgärleri bu gezek İstanbulyň Sultanbeyli diýen ýerine Siriýa gidip, İslam döwleti toparynyň hataryna söwüşmäge taýýarlanýan Özbegistanyň, Täjikistanyň, Azerbaýjanyň we Türkmenistanyň raýatlarynyň ibarat bolan jemi 36 sany adam hem ele saldy. Soň olar deportasiýa edilmek üçin migrasiýa gullugyna ýeberildi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepliyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Şu günler Türkmenistanda aýazly howa şertlerinde ýylat köpçüligi ýylanmak meselesinde uly kynçylyklary baştan geçirýär. Ýurdun dürli regionlarynyň gowuşan maglumatlara görä köp raýatlaryň ýaşaýyş jaýlaryny ýylatmaga mümkinçilikleri uzypsyz mektepler ýaly jemgyýetçilik binalarynyň ençemesiniň ýyldyr sistemalary kämil däl. 23-nji noýabrda Daşoğuz welaýatynda howa 14 gradusa çenli sowady. Geçen gece soğuk 16 gradusa yetdi. Bu regionun ençeme yerinde soňky günlerde ýagan garyň doňy çödülen ok. Şäherde ýaşaýyş çaýlary esasan merkezleşdirilen tertipde ýyldylýar. Ýyladyş gurallarynyň güýji pes bolsa da belli bir derejede işleýär. Emma owalarda adamlar üşeýärler diýip ýerli ýaşaýjylar Azatlyk Radiosyna gurrun berdiler. Şu günler ýylanmak gaty mesele boldy. Adamlar köplenç öýlerinde salynan pesleriň daşynda üýüşüp ýylanyp oturýarlar diýip Azatlyk Radiosynyň habarçysy Mekan Täşliýew habar berýär. Daşoğuz welaýatynyň owy ýerlerinde ýaşaýyş çaýlar esasan gaz bilen ýyldylýar. Jaýlaryň döwrebap ýyldyr sistemalary şeýlede kerpiçden salynan ýöneki peçleri gaza çatylýar. Emma soňky günlerde regionyň birnäçe etrawynda gaz ören haýyl berilýär. Ýa-da asla birnäçe günläp işlemýär. Hususan dünýäde etrawynyň käbir owalarynda 3 gece gündüz bäri gazyň ýokdugy habar berildi. Peçi gyzdyrmak beýlede dursun çäýnegi 3 sagatlap zordan gyzdyrýarlar. 4 gün bäri akşam sagat 18 töwereginde elektrik togy öçýär diýip adynyň tutulmagyny islemedik ýerli ýaşaýjy Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. Onuň şeýlede habar bermegine görä Niýazy etrawynyň Şatlyk daýhan birleşiginde elektrik togynyň kesilenine 3-nji gün bolupdyr. Şeýlede 19-njy noýabrda Könörgen etrawynda 4 sany owa gazsyz galypdyr. Täze ýap bu ýandy Sarıköl we fermerler pasyoluklarynda ýaşaýan 300 çemeti hojalyk 21-nji noýabrda sagat 17 çenli soğuk howada odun ýakyp gününi geçirdi. Bu owalarda elektrik togy 100 voltdan geçmedi. Togyň güýji elektrik peçlere ýetmeýär, çyrada zordan ýanýar. Owy ýaşaýjylary çäresiz ýagdaýda galdylar. Odun çapmak hem bu soğuk howada uly alada diýip Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky ýene bir çeşmeti habar berdi. Daşoğuzyň ruhy bilen etrawynyň owalarynyň ençemesinde de soňky günlerde gaz üpçünçiligi uzak wagtlap bolmandyr. Taparmyrat Türkmenbaşy etrawynyň ençeme owasynyň şol sanda döwletli magtymguly owalarynyň mekteplerinde çağılar soğukda sapa galmaly bolupdyr. Okuwy soğuk howa sebäpli ýatyrmadylar. 2-3 sagatlap bolsa da sapak geçirdiler. Emma çağılar geyimlerini çykarman klaslarda oturdular diýip habarçymyz Mekan Täşliýew gurrun berdi. Lewap welaýatynyň mektep okuwçylary hem klaslarda ýyly geyinip sapa galypdyr.
Türkmenistanda vilayet owalarynyň ençemesinde orta mektepleri şuun kuna çenli demir peçleri bilen ýyldylar. Libabyň owalarynda ýaşaýyş jaýlary ýylatmak üçin köp ulanylýan gurallaryň arasynda odundan we kömürden işleýän demir peçler köp duş gelýär. Emma şeýle peçleriň tüssesiniň ziýany we olaryň ýangyn döretmeginiň ähtimallygy sebäpli şeýle peçler howply hasaplanýar. Emma daşoğuz vilayetinde köp duş gelýän kerpiçden salynan we gaza çatylyp işledilýän peçleriň de howpsuz dälligini aýdarlar. Şeýle peçler howply. Meselem Saparmurat Türkmenbaşy etrafynda ýaňy ýakynda bir tanışym Gülşürün daýda peçden ýylanmak üçin ýaplananda köýnegini odaldy. Tutuş maşgalasy bolup ody söndürüp ony zordan halas etdiler diýip Azatlyk radiosynyň daşoğuzdaky habarçysy Mekan Täşliýew gurrun berdi. Türkmenistanyň regionlarynda elektrik togunyň ýygy-ýygydan kesilýänligi we umumyň güýjüniň gowşakdygy sebäpli jaýlary ýylatmak üçin elektrik peçleri ulanyp bolmaýar. Soğuk howada şeýle peçleriň köp ýarylýanlygyny hem yerli ýaşaýjylar aýdarlar. Türkmenistanda aýazly howanyň gelmegi bilen paýtagtyň köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ýyladyş sistemasy hem soňky hepdelerde kadaly işlemedi. 21-nji noýabrda Türkmen hökümetiniň iş maslahatynda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow ýurtda ýaşaýyş jaýlaryň mektepleriň we çagalar baglarynyň ýyladyş sistemalarynyň kadaly işlemegini, olaryň elektrik togy we gaz bilen üpçün edilmegini tapşyrdy. Öz tarapyndan regional ýol başçylary ýyladyş sistemalarynyň sazlaşykly işledilýänligi barada hasabat berdiler. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günlük gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýän. Soňky aýlarda Azatlyk radiosyna interwiu berýän ýa-da bermek isleýän türkmensanlara garşy türkmen häkimetleri tarapyndan edilýän basyşlaryň we haýwatlaryň güýçlenýändigi barada habarlar gelip gowşýar. Türkiýanyň Istanbul şäherinde ýaşaýan 1973-nji ýylda doglan türkmensanly Rozybay Jumamuradow Azatlyk radiosynyň eden soňky çykyşyndan soň özüne Türkmensanyň Lewap welaýatynyň Atamrat şäherine deşli telefon belgiden jan gelendigini we ondan Azatlykdaky çykyşlaryny besetmegi talap edendiklerini gurrun berdi. Sen şu meseleni ya sen şu işini kaçan besetecek diye ama. Aytma diye beset diye. Beset aytma diye. Benim ne için aytmayın? Ne için ben besedeyim onu? Halk kaçan da çekip duran cevirini. Böyle ben aytmayın. Sen şu halkın, şu vatandaşın, şu rayatın sen arzını çöz de. İsteğini çöz de. Yani sen şu onun şikayetini gönlüne layık kanaatlandır. O senden kanaatlandıktan sonra gelip bana aytma, hiç mi aytma? Deep Rozybay aýdýar. Azatlyk radiosunda Türkiýedäki türkmensanly migrantlaryň başdan geçirýän kynçylyklary we problemalary barada işden çykyş edýän Jumamuradow meniň bilen telefonda gürleşen adam öz tanışlarymyzdan biri bolsa-da bu telefon gepleşiginiň türkmensanyň organ işgärleri tarapyndan gurnalandygyna ynanýaryn diýär. En azından 1,5 saat meniň bilen gurunbeşlik geçirildi. Çünkü 1,5 saat onu hiç kimin eger işleyen bir işçi olsa bile ol halkara telefon bağlantısında 1,5 saat hiç gurunleşilmez. Bunu açık aýdyň. Organın işgärlerinden var ya, bana yakın adamlardan birisi var şonun içinde. Deep Rozybay gurrun berdi. Türkmen migranty Türkmensanyň organ işgärleri garyndaşlaryma basyş edip ýa-da olaryň üstü bilen özüme haýwat atyp meniň sesimi dymdyrmaga synanşsa-da men öz çykyşlarymy türkmensanly migrantlaryň başdan geçirýän kynçylyklary barada görýän zatlarymy aýtmagy dowam etdirerin diýär. Azatlyk radiosunda çykyş etmek isleýän türkmen raýatlaryna garşy edilýän basyşlaryň ýurduň içinde hem güýçlenendigi barada maglumatlar bar. Ýatladyp geçsek ýakynda Lewap welaýatynyň Saýad etrawynyň Azatlyk daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy Dünýägödül Jumaguly we hem Azatlyk radiosynyň Türkmensanyň habarçysy Sultan Açylowa video interwiu berenden soň türkmen häkimetleri tarapyndan 15 gije günlük tutsaglykda saklanandygyny gurrun beripdi. Ol mundan bir näçe hepde ozal Lewapdan aşawada gelip Açylowa özüniň köp ýyllardan bäri işsizlik we zähmet birjasynda nowaty dursa-da nowatyna seredilmeýändigi, şeýle-de idara kärhanalardaky boşan iş
orunlaryna diňe para beren adamlaryň işe alynýandygy barada video interview beripdi. Polisiýa oňa Aşgabatda näme üçin gitdiň, nähili ýazy etdirdiň, inni şol ýere gitseň düýpli basars birnäçe ýyllyk basars diýip gorkudýar. Soňky aýlarda şoňa meňdeş wakalar bilen ýüzeýiz bolandyňy jumagly we däl. Eýse Balkan welaýatynyň Serdar şäheriniň ýaşaýjysy Anna Mehmet Hudaýberdiýewiň hem Sultan Açylowa bilen habarlaşyp, oňa özüniň ýazan kitabyny çap etdirip bilmeýändigi barada interview berenden soň Balkan welaýatynyň Milli Howpsuzlyk Gullugy tarapyndan soraga çekilendigi barada maglumatlar bar. Açylowanyň Hudaýberdiýewiň ýakyn tanyşlaryna salgylanyp berýän maglumatyna görä, ondan azatlyga interview bermezlik talap edilipdir we onuň telefon belgesi hem doly öçürilipdir. Şeýle-de Mary welaýatynyň Serhedawat etrawynyň ýaşaýjysy Agajyma daýy şu ýylyň 25-nji iýunynda Sultan Açylowa jaň edip özüniň onuň bilen duşup interview bermek üçin Aşgabatda barjakdygyny aýdýar. Emma ol gelmeýär. Şondan soň onuň mobil telefon belgesi hem öçürilýär. Aradan bir näçe wagt geçen soň Açylowa öz tanyşlary arkaly Agajymanyň ýolagçy otlusyndan düşürilip tutsak edilendigini bilip galýar. Ondan soň men öz tanışlarymyň üstü bilen şu Agajymanyň türmäge basylyndygy barada maglumat aldym. Ýöne ony näme de günäkärläpdirler. Bu barada mende doly maglumat ýok. Mysal üçin oňa näçe ýyl kesilipdir. Bu barada da maglumat ýok. Ýöne şoňa bir töhmet atylyp, şo ýolda gelýärkä, şonu ýola çotlasyndan düşürip alyp, şonuň türmäge basylyndygy barada mende ilatdan maglumat bar. Diýip Açylowa gurrun berdi. Mundan bir näçe aý odol hem Mary welaýatynyň Bayramaly şäherinden özüni Maýsa diýip tanadan raýat Açylowa bilen habarlaşyp, özüniň Gazagstanda ýuridik ugur boýunça bilim alyp gelendigi, emma diplomyny tasdikladyp bilmeýändigi barada interview bermek isleýändigini aýdýar. Bu duşukdan soň Açylowa öz tanyşlary arkaly Türkmenistanyň ýuridik gullukları tarapyndan Maýsanyň Lewapda işleýän agasyna basyş edilendigini, onuň jigisiniň azatlykda çykyş etmezligi talap edilendigini bilip galýar. Şeýle-de Balkan welaýatynyň Jebel şäherinden özüni Amanberdi Kadyrow diýip tanyşdyran daýat hem Sultan Açylowa bilen habarlaşandan soň Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Gullugynyň işgärleri tarapyndan soraga çekilýär. Sözümdiň ahirine aýtsak, Azatlyk radiosyna interview berýän ýa-da bermek isleýän daýatlara garşy edilýän bu basyşlaryň ählisi soňky bir näçe aýyň dowamynda amala aşyrylyp, bu barada deýişli türkmen resmiýetlerinden kommentari almak başartmady. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanda 22-nji noýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça baş komissarynyň resmi websaýty işlemedi diýip Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky çeşmeleri gurrun berdiler. Habar berilişine görä adatça Türkmenistanda açyk görnüşde el ýeterli bolan resmi sahypalaryň biri Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça baş komissarynyň resmi websaýty ýerden başlap tutuş günüň dowamynda açylman diňe internet serýişlerini petekleýän emeli böwetlerden geçmäge ýardam berýän proxy saytlaryň üstü bilen el ýeterli bolupdyr. Agdalan sahypalaryň peteklenenligi baradaky habar Birleşen Milletler Guramasynyň gynamalar boýunça komitetining Türkmenistanyň 5 ýylda bir gezek berýän resmi hatawaty boýunça diňlenşiginiň geçirilen gününe gabat geldi. Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça baş komissarynyň resmi websaýty 21-nji we 22-nji noýabrda türkmen resmiýetleriniň gatnaşmagyndaky diňlenşik barada habary şeýle-de Türkmenistanyň resmi hatawatynyň we hökümete degişli bolmadyk guramalaryň maglumatlarynyň doly mazmunyny öz içine alýar. Birleşen Milletler Guramasynyň gynamalara we rehimsizligi, adam kärçiligi ters gelýän ýa-da adam mertebesini kemsedýän beýleki gatnaşyklary hem jezalara garşy halkara konwensiýasynyň talaplarynyň berja edilişi boýunça Jenewada geçirilýän bir aýlyk maslahatda Türkmenistanyň 2011-nji we 2015-nji ýyllar aralygyndaky döwür boýunça hatawatyny ýurdun adalet ministriniň orunbasary Meriýet Taganow we ýurdun baş suwdunyň prokuraturasynyň daşary işler ministrliginiň we parlamentiniň agdalaryny öz içine alýan resmi topory hödürledi. Emma türkmen resmiýetleriniň çykyşy esasan milli kanunlary okumakdan ibarat bolup Birleşen Milletler Guramasynyň resmiýetlerinde ören köp sorag döredönligini maslahata gatnaşanlar Azatlyk radiosyna gurrun berdiler. Şeýle-de maslahatda Türkmenistanyň gynamalar meselesi boýunça görülen resmi çäreler barada
gapma garşy maglumatlary berenligine üns berilip, hususan da hatawatyň bir ýerinde gynamalar düşünjesiniň we jogapkärçiligiň kanunlaşdyrylanlygy hem arş şikayatyň bolmanlygy aýdylan bolsa, ýene bir ýerinde 14 wakanyň derňelenligi hem olaryň tasdiklanmanlygy bellenipdir. Gynamalara garşy konvensiýa 1999-njy ýylda goşulan we Birleşen Milletler Guramasynyň Gynamalara garşy komitetina 2-nji ýa-da resmi hatawat berýän Türkmenistan öz türmelerinde ýitirim bolan şol sanda 2002-nji ýylda öňkü prezidentiň janyna kast etmäge synanşykda aýplanyp tutsak edilen öz raýatlarynyň ykbalyny şeýle-de Azatlyk radiosynyň 2015-nji ýylyň tomsunda tutsak edilen habarçysy Sapar Mehmet Nipesguliýewiň ykbalyny aýdyňlaşdyrmady. Türkmen resmiýetleri gynamalara garşy komitetynyň agzalarynyň bu mesele barada beren taýyk soraglaryna da jogap bermendir. Türkmenistanda gararsız habar çeşmelerinin şol sanda Azatlyk radiosynyň websaytlary häkimetler tarapyndan ýyllar boýy petiklenýär, döredilýän emeli böwetlerden proxy saytlar arkaly çykyp bolýar. Azatlyk radiosynyň türkmen we rus dilindäki websaytlaryna häzirki wagtda Türkmenistandan Sayfon 3 proxy ulgamy arkaly girmek mümkin. Gepler Azatlyk radiosu efirde habarlar gündelgi. Gunmatar Awganystanyň Batgys welaýatynyň Murgap etrabynyň Marçak sebitinde türkmenler goşum bolup ýaşaýar. Marçak çetde ýerleşenden soňra bu ýerde ýaşaýan türkmenler saglyk hyzmatlarynyň mahrumdyr. Marçaklylara geçen ýyly Türkmenistan öz keselhanalarynda bejergi almaga bir gezek mümkinçilik döretdi. Ýöne bu çäräniň soň ýyzy gelmedi. Türkmenistan saglyk ugrunyň öz kömegini dowam etdirse dip marçaklylar umyd edýär. Marçakly türkmenleriň biri Abdulla Tüccar bilen geçirilen gepleşigi size ödürleýäris. Men Abdulla Marçak obasynda ýaşaýdym. Batys welaýatynyň Margabul suwalynyň 25 000 nüfus bardyr ýaşaýdyr. Türkmen emmes. 36 mesjid bar, mesjid sany. Marçakda ýaşaýan türkmenleriň durmuş ýagdaýyna näil? Durmuş ýagdaýy häzir gowy. Dehançylygynyň öz zähmetinden öldürni anyp ýyp gordy. Kabula näme iş bile geldiňiz? Mana şu derdimen bolup dert bejertmek türk geler. Şol Marçakdan aýnylar derdimizi bejertmene geler. Şunamyz bizler şu umytymyz bar prezidentden bizleri alyp gidip şol öz Türkmenistanda gowy bejeriş jaýlar gurşalan telewizionda görürüz. Şonu umytymyz bar bizlerge şu käbil dip sergerdan bolman şo ýerden bizler bejerýär dert merileme zadymyzy doktor Nejim wagtynda bizler gidordyk, gelordyk. Şu merilimiz bejerlerdi Türkmenistanda. Henüze min tek şol umytlarymyz bar. Marçak etrabynda Türkmenistanyň tili ýaýlymlaryna tomaş etmek mümkinmi? Diňe şol tili ýaýlymlaryny telewizionymyzdan şol ýaly şu Türkmenistandan başga ýere seredimiz ýokmy dama gündeklik görüp otyr. Azatlyk radiosynyň türkmen programmalaryny dinleýärsiňmi? Beli hawa dinleýär. Hawa hem dünýä habarlaryny şol öz dilimizden hemme ýerden Awganystanyň habaryny eşitip otyr, Türkmenistanyň her ýeriň habaryny dinlep eşitýär şonunum. Hawa dünýä täzeliklerini eşitýär. Azatlyk radiosynyň köp minnetdar. Dünýäň täzeliklerini bizlere eşitdirip otyr. Türkmenistan Faryap welaýatynyň Garamgol etrabynda bir klinik gurup berdi. Türkmenistan saglyk ugrunyň sizem kömek eder diýen umydyňyz barmy? Hawa Türkmenistanyň prezidentinden köp umydymyz köp inşallah. Bizler şonu telewizion arkaly gördük şol Garamgolda açyp beren klinikini. Bizlere hem şol bir derýa ortamyzda we Türkmenistan bilen. Şu billeriň hem gyşlagymyzdan bir klinik açyp berse bizler şu Pakistan diýip käbil diýip şeýerleri sergerdan bolmadymy diýäli. Mektebem bilen gyşlagymyzdan açyp berse bizler şu ýerde başga bir nemelere mätäç bolmadymy diýäli. Söhbetdeşlik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan uly Muradi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlygy maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Qadarly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi jemleýäris. Sazly ara kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.